Aşgabatda adamlar sürülençip bankomatlara çodyar. Marinin ketelhanalaryna terminallar işlemeýär. Türkmenistanyň dürli regionlaryna raýatlaryň bank kartlaryna pullaryny bankomatlarda nagdlaşdyrmak problemalary saklanyp galýan wagty köp ýerde tölew terminallary işlemeýär. Mar vilayatynyň etraplaryna hassahanalarda tölew terminallary işlemeýär diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp habar berýär. Habarçy Mar etrawynyň hassahanasyny işlemeýän tölew terminallary bilen bagly ýagdaýlara salgylanyar. Şu 10-njy iýulda etrap keselhanasynyň girdici kassasyna nagd görnüşini tölew geçirmeli boldy. Kartdan hiç saat töläp bolmaýar. Sanitariýa depterçäme ýetýärname goýdurmak üçin saglyk ähtiýaçlandyryş pasporty bilen 21 manat töledim diýip habar çaýdýar. Onuň sözlerine görä keselhanada tölew terminallarynyň işlemeýänligi sebäpli köp sanly adam saglyk bejergisini alyp bilmän ýyllaryna gaýdýar. Sebäbi olar özleriniň bank hasaplaryna pullaryny kartlarynyň üstü bilen bankomatlarda nagdlaşdyryp bilmeýär. Türkmen bankomatlaryna nagd ýetmezçiligi bilen bagly habarlaryň fonuny Aşgabatyň bankomatlaryna pul nagdlaşdyrmak üçin uly nowatlar döreýär. Adamlar sürülenşip bankomatlaryň öňünde köpçülik bolup nowata garaşýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki ikinji habarçysy 9-njy iýulda Aşgabatdan habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň gapdalynaky Bank 24 bankomatlaryna berkarar sowda we dinç alyş merkezine ýerleşýän bankomatda döwlet banklarynyň edara jaýlarynyň öňünde şäheriň tasyahly bankomatlarynyň öňünde uly nowatlar bar. Adamlar pul nagdlaşdyrmagy garaşýar. Bankomatlaryň öňünde ýören köp adam nowata garaşýar diýip habarçy sözüne goşýar. Türkmenistanyň dürli regionlaryna şol sany paýtagat Aşgabatda yerli ýaşaýjylaryň öz bank kartlaryna bar bolan maliýe serişdelerini bankomatlarda nagdlaşdyrmak mümkinçilikleri çäkli bolmagyna galýar. Soňky bir ýyldan gowrak wagtyň dowamynda ýygy-ýygydan ýüze çykýan bu ýagdaý soňky günlerde hasda güýçlendi.